Aydın sarlı davara gowunlary galkynlarja ajaýyp çykyş bilen açyldy. Onda berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne gahrman arkadagymyzyň özgörtmeleri netijesinde hemem hormatly prezidentimizin baş tutanlygyny berkarar watanymyzda amal aşyrylýan halkymyzyň awadan durmuşynyň öpçün edilmegine gönükdirilen ägirt uly işleri beýany tapyp, munyň üçin gahrman arkadagymyza we arkadagy gahrman serdarmyza baky hoşallygy tüý sürekdini açylyp görkezildi. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban olsun arkadağıma. Döwlet guruluşynyň ýörelgelerini we halkymyzyň gymmatly demokratik tejribesini özünde jemleýän, ýurdumyzyň esasy kanunyň kabul edilen hemem garaşsyz watanymyzyň mukaddes baýdagynyň döredilen gününi öz boşly mazmuny arkaly birleşdirýän ähli bayramçylyk milli jewetligimizi şöhratlandyrýar. Biziň insan-perwer gymmatlyklarymy ıgrarlydygymyza alamatlandyrýar. Ýurdumyzyň konstitusiýasy we belentde parlayan döwlet baýdagymyz şöhratly geçmişimize, häzirki bagtyar döwrümizde we ýagty geljegimizde şaýatlyk edýän hemem agdy berligimizi, buýsunjymyzy we mertebemizi görkezýän milli gymmatlykdyr. Konsertde Türkmen sunugatynyň baý dörejlik kuwatyny şöklendirýän çykyşlary uly joşun bilen dowam etdi. Köpüňçüli çykyşlary berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrü bilen berk baglanşyklydyr. Joşunly çykyşlarda garaşsyz watanymyz hemem türkmen halkynyň milli lideriniň başlanýşlaryny münasip dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna amal aşyrylýan özgörtmeliň netijesinde durmuşa geçirilýän beýik işler, mähriban topragymyzyň gözelligi, müdimi adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Watan diňe halky bilen watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ýörelgemizden ugralyp, merdany halkymyzyň dörejilik güýji, watan söýjilik buýsunjy bilen gazanylýan ajaýyp üstünlikler, ägirde uly mümkinçiliklerimiz şoňumyzyň hemem geljegimiziň beýikdigini ikrar edýär. Konsertiň maksatnamasyna häzirki zaman türkmen sunugatynyň baý öwşünleri, on görnüşleriniň hemem dörejilik mekdepleriniň köpdürlügi öz beýanyny tapdy. Sahna bezegi, sunugat ustatlarynyň şowhunly çykyşlary, joşunly tanslar tomoşaçylarda ýakymly täsirler galdyrdy. Çünki olarda türkmen halkynyň ösüşiň täze tapgyryna gadamasan garaşsyz hemişelik beýtarap watanymyza, konstitusiýamyza, hemem baýdagymyza bolan buýsunjy we bagtyarlyk duýgusy şöklendirildi. Paýtatymyzyň ajaýyp künjegini sunugat usatlarynyň ýerine ýetiren çykyşlaryny bir umumy mazmun birleşdirýär. Şol mazmun garaşsyz watana hemem berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüniň ägirt uly özgörtmelerini üstünlikle alyp barýan arkadaly gahrman serdarymyza bolan söýgüde, mähriban topragymyzyň gözelligini, adamzatyň baky gymmatlyklaryny jemlenýär. Çykyşlarda garaşsyz watanymyz hemem berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüniň beýik işleri, mähriban topragymyzyň gözelligi, müdime adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Şunu depkinli ösüş we rowaşlyk ýoly bilen anamly öňe barýan Türkmenistanyň arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna gazanýan üstünlikleriniň taryhy sağlaşykly utgaşdy. Konsertiň bütün dowamyna çykyş eden sunugat usatlarymyzyň bilelikde ýerine ýetirmeginde ýanglanan aýdymlarda berkarar watanymyzyň döwlet baýdagy hemem baş kanunymyz belent heňde wasp edildi.